Esselamu aleyküm Türkmenistanlar. Esselamu aleyküm dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan demokratik sayılığın gurnaları. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Bilişiniz ya 3 mü 4 gün bundan uzun biz birleşen demokratik opozisiya ne doğru ayıptın adını Türkmen Demokratik Birleşiği ultimatum koydu. Ultimatum Türkmenistan'ın hükümetine. 3 günün içinde şu çıkaymaldı. Bir yerden. Bu Berdimuhamedov. Ölesin mi ya değilsin mi görkezmelisiniz. Sebebi yurt baş tutansız olmalı değil. Bir kanun olsa da şu tayda bir yer baş tutan rolunu alıp barmalı. Bu zat näme diyen? Türkmenistan'ın yağday ağır imini krizis vlasti gidi otir. Türkmenistan'da şu hükümetin içinde kriz gidi otir. Näme üçün? Şu tayda действительно Berdimuhamedov Qurban oly. Ağır yağdayda yatir hastalı. Yöne şu tayda halkın içinde bulaşık bolmasın deyip, ağzalık bolmasın deyip, bu bar deyip Putin veren telefon arkalı söhbetleşik geçirýärler. Munam biguş istrakada Rus televizionsunda görkezdi. Ondan başka Azerbaycan Interfax'ında da bu zatlara maglumat berýärler. Näme diýen zat? Şu soňky Salomenka diýär, soňky näme soňky çöpeçili hwatasy etjek bolýarlar, şoň üçin bärde bu zatlar çıkaryp otyrlar. Bu Serdar Berdimuhammedow Çiburashkany çıkardylar, halk muny tüýkürip başlady. Halk muny goldaman başlady. Şoň üçin iň soňky kozaryny şu Berdimuhammedow näşde şu taýda diýretmeli bolar. Belkim şun Giýişde Watan programmada muny arkasyna direk goýarlamy bildirmän. Bir hili prispособление ederlermi şu dik durup oturar ýaly. Gepler ýaly. Bir tranquilizator bererlermi? Bir omut ýaly şu gepler ýaly bir zat eder. Görkezmän halk üçin Türkmenistanda prezident sağ ýagdaýlar gowdy. Ýöne Türkmenistanyň halkyny bu zat näme täsir edýär? Bu näme tapawudlygy bar Türkmenistanyň halkyna? Hiç tapawudy ýok. Sebebi Türkmenistan ağır ýagdaýda. Ağır ýagdaýda sebebi näme üçin? Bular awtoritarny rejim edip, totalitarny rejim hemme zady pozdular. Şoň üçin awtoritarny rejim şu awtoritarny öz hökümetini elinden goýbermejek bolup, şu zatlar edip otyr, opozisiýaň trebuniýasyny çykyp otyrlar. Demokratiýanyň ýoluna giden döwlet bu zatlara ünüs bermeýär. Ünüs bersede şu ýagdaýlary gowulaşdyrmak üçin ünüs berýärler. Şoň üçin aýdýarlar, nepravительственный organizasiýa bolmaly, kemçilikleri tanqid etmek üçin. Türkmenistanda hiç zat ýok. Nepravительственный organizasiýa, ne pravozащитникler var. Bizim daşa ýurtda da pravozащитникlerimiz ýok. Hakykatda serendinde. Ýöne prosto olar grant aýetler. Oturup nemedip. Öz arasyna şo privatizirde etdiler şo plaşatkany. Правозащитная деятельность barada. Kim sorusdan alýar pul, kim başga ýerden alýar pul, kim orsuň üstünden alýar, memorialyň üstünden. Ýöne şo taýda başga bir ýerle girmeliler, olar deýmeliler. Öz arasynda gokmagal gurýarlar, şonda hemmesi birleşip şaly ýaly ýapyşýarlar. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Siz görüp otyrsyňyz. Hemmäňiz daşa ýurtda da Türkmen halkyna arkasyny çaljak adam ýok. Ine Türk dünýäsi diýdiňiz, Turan diýdiňiz. Türkmeniň ýagdaýy İstanbulda Türk döwletini Siriýanyňkyndan hem pes. Ýoksa bizim ata türkmenlerimiz şu ata türkmen diýen ata babamyzy Türk imperiýasyny guranlar. Hemmesine ruhsat berýärler. Näme etmä, miting etmä, şest etmä, gur türkmenlere hiç sat ýok. Näme üçin? Sebebi Türkmenistanyň olar ara gatnaşygy bar. Şöyle diýsem, Orsetda da şöyle ýagdaýlar.
Indi siz hemmäňiz garaşyp oturýarsyňyz, başga ýurt size arkaňyz alardy. Kömek eder, size azatlyk getirerdi. Ýok, Türkmenistana hiç kim getirmeýär. Ýöne Türkmen opozisiýasy, Türkmenistan Demokratik birleşigi size ýol görkezip otyr. Näme etmelidir? Halky güç hasap ýaly üns berer ýaly. Sebäbi bular döwletde oturan, hökümetde oturan jinayet toporlar halky güç hasabyna däl, halky görenaklar. Halky heýwanlar görýärler, ýöne halky görenaklar. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Biz aýdyşymyz ýaly siz taýin bolmaly. Häzir demokratiýaň ýolundan giden adam kän. Hemmäňiziň bilip oturýarsyňyz Türkmenistandakılaram, daşary ýurtdakılaram. Demokratiýadan başga ýol ýok. Türkmenistan şu demokratiýaň ýolundan gitmeli. Sebäbi demokratiýa bolsa, Türkmen halky, Türkmenistanlılar şu taýda diri galýar. Eger demokratiýa bolmasalar, häzirki rejim otursalar, hiç kim size şu günüňiz aýlar ýaly pulum bermeýärler, iýmitime getirmeýärler. Siziň wara ýuwaş-ýuwaşdan genosit edip, öýerkim öz gününi öz görmeli diýip, siz şöý diýip, ýuwaş-ýuwaşdan gyryp başlaýarlar. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Häzirden men size aýdyşym ýaly, başga biziň nemelerimiz, kärdeşlerimiz, egindeşlerimiz aýdyş ýaly, taýin bolmalysys. Näme etmelidir? Taýin bolmaly şu hökümeti azat ýolu bilen almak elimize. Hökümet halkyň elinde bolmaly. Halk öz vekillerini saýlap parlament döwletini gurmaly. Şu öz vekillerin üstünden şu döwlete dolandırmaly. Şu parlament hem prezidenti saýlap bilýär, hem premier ministri saýlap isleýän zadyňyz. Ýöne şu taýda halk saýlamaly öz vekillerini. Şu vekillerim göwnünden turmasalar, halk vekilçilikden aýryp bilip başga vekiller goýýar. Ýöne şu zatlar etmek üçin siz häzirden taýinlik görmeli, köçä çykmaga, hem yer hökümetleri eliňize alma, aeroportları yeriňize alma, serhetleri eliňize alma, başlarsın yeriňize alma diýipdir. Her nemäni aeroportu eliňize alma, serhetleri eliňize alma, döwleti eliňize alma, siz taýinlik görmeli. Biz aýdars haçan çykmalydygyny. Ýöne esasy köp adam bolup, ahal vilayaty, galan vilayatlar ýol yapılmasa, peskelçilik edip ýol yapjak bolsa, başga ýoldan çölüň içinden geçip şu merkeze baryp şu taýda prezident köşküň öňünde durup şu taýdan giýiji gündüz gitmän şu taýda palatçyny garadok gurmaly bolsa gurmaly. Ýöne halka azat saýlaw etmeli şu taýda. Opozisiýaň vekilleri gelmeli Türkmenistana. Uçup gelmeli. Şu taýda opozisiýaň vekilleri şu saýlawda öz kandidaturasyny goýmaly. Mende Türkmen raýatlyk bar. Urbanowda bar. Galylarda bar. Şoň üçin biz barars. Bu zatlarda gurrun ýok. Ýöne siz bize kömek etmeli şu zatlary. Sebäbi azatlyk, adalatlyk, dogruçylyk ýoldan gitmesek Türkmenistan döwleti ýitip gider. Sag bolun, erteki duşumyza çeldi. Şuň dowamyny Vatan programmany görers, şoň goýunça da ertir çykyş ederin. Sag bolun.